Peygamberimiz bir tike gurrun aýdypdyr, kanun bolupdyr insanlaryň arasynda. Peygamberimiz aýdypdyr: "Men emarakum bi ma'siyatillahi azza ve celle fela tuti'u li ahadin. İnnema ta'atu fil ma'ruf. La ta'ata li mahluk fi ma'siyatil halik." Peygamberimiz aýdypdyr: "Her kim bolsun diýipdir. Günah bilen büýürse başarmarnydan duruň diýipdir. Başarmarnyň diýipdir. Diýen etmelip sogap ýerde, sogap bolmady günah däl ýerde diýen etmeliler diýipdir." Ine Peygamberimiziň bir kanuny kulli beren zadysy. Sogap ýerde ýa şeriat yo ol iş haram däl diýse şonu ejaza bar. Emma haram ýerde diýen etmelip halanjam yo men şunu bilýän günaşyň boýunna diýip de etmäni ejazaňyz ýok diýipdir. Basymrak geçer ýa. Ine bir musulmanlar ogulgydyna bir günah bilen ogulgyz etmeliler. Amany enata biriye ay ogully. Şu maly, şu mülkü palanyň adyna we oglallarynyň birine. Bar döwlete bar, zähmetçek, şunne palanyň adyny et diýe. Şol oglun öz adyny ediljekde bolsa, körfäň adyny ediljekde bolsa, olukanyň adyny ediljekde bolsa, ýok dädejan, bu aýtýanyň men başarmaryn diýmeli. Bu bir günah zat diýmeli. Doğru sen maly mülküňe ýeje. Şeriatda bir dädäge zalim diýip aýdylýar. Men zalime kömekleşip bilmer nahym däde diýip. Haten däde näme niýet bilen, ay eje, ay baba, ay mama, sen näme niýet bilen şuň birine berjek bolýaň diýmeli. Şu keplemäň ýoly bar. Bir şeriatymyzda hewre jaýly aram süýjü kep bilen keplemeli. Ýok, şeriatda haram diýip öýden çykyp gitmeliler, gowj edip keplemeli. Gow düşündirmeli. Nehviye berhort, reveşe berhort icra etmeli. O da şeriatımın buyruğu ahim. İbrahim Halilullah'ın atas kafir olanına ya ebeti, can dede deyip kıpleyenmişti ahim. Kur'an-ı Kerim'de var. Ve her hal. Eğer dede ya şu kaka, şu oğlunun aktığının birine çirecek bolýar da, yok, ola bir meriz, fakir işlep bilene, yalta değil ha. Hakkı namına dert var, yati. Otura hamana, feleçliği var, oğluna aktığının bir. Şondan çireyim berýän diýse, munna şeriatda dogry beramaly. Ya meselen, o oğlumma, ol koy Kur'an okuysun, din ilmini okuyun, molla olsun, halka musulmanlara ve İslam'a hıtmat etsin, dünyadan gaýgysy bolmasın. Şondan çireyim şu ammar şoňa ver, tükan şoňa ver, nämen şoňa ver diýip bir de şeriatda dogry. Dünýäni gözlemen dine hıtmat eder ýaly şu dogollary. Yani bir de şeriatda doğru. Yok diýdi bidatlardan daşgary ýöne öz gowunyň hoşlugyndan çyrym, ýa öz ýüregiňe watansaň, ýa bir başga zatlardan çyrym bolsa, bir dogollamyň arasyny agdalyga sebep bolma haýda diýmeli. Dogollamyň arasy mydam kineli bolmaga sebep bolma, sen ol adam bolupsyň diýmeli. Ýok-da ýör bar el şeriatda diýmeli. Ahunjan näme diýe, ulamaly näme diýe, Kur'andan diniň bir de aýsyn bir diýmeli. Ine şu bir ulkan raýat bolmaly zadyň bir. Ya meselen bir tor gelirler var. Madam enesi bilen irtibatda kepleşdi, şu kef bilen ya ayarlygyny ya daýlaryny kewen adamsyna azap beripdi. Ne enesiniň diýen etýärdi. Enesiniň diýen etmek bolmaz äriň azap boljak bolsa. Ya edilşiň tersi. Eğer madam heleyni azap berýärdi. Näme öýde enesi bilen bile ýaşaýa, enes bir kepler aýtdy, o da heleyni ýetirýär. Enes bir kep aýtdy, o da heleyni ýetirýär, azap berýär. Ýok, eneň diýenini etmeli. Şu taýda näme demeli? Ýok, enejan demeli. Mesela diýennet adamyma eziýet bermerin nimel. Yo ene jan nimel. Sen diýennet bize anama da eziýet bermerin nimel. Gowj etip süýjilik bilen aýdakana inhe ene jan diýmeli, däde jan diýmeli, arany bozmalylar. Ýöne aýdýan diýellerini etmeliler haram ýerde de. Ya ahyrky jamsalyny aýdyn, sen palany ile bilen kepleşme diýe en atasy. Näme etmeli? En atasy ya doguna aýtýar, ya şoň menen kepleş, ya men menen kepleş diýe. Aran kesmeliler. Şu ýagdaýda tarafy görseň salam ber. Selamu aleykum aleyhisselam. Bir ozurun aýda mene oturup sen men gülüşip bilmeýän, çaý içip bilmeýän aýdämma, ay ulkan garry enemma, dogonumma şey diýip durdy. Ýöne salam aleykum özüme. Oturup çaý içmäniň men oturup laqyllaşyp gülüşmäniň men günäkär bolmarsyň. Ýöne salam aleykum irtibat gatnaşma düýüp kesilmelilerden. Salam aleykum bolmaly. Aham o doğanına, o ejene dädine de, o da sen innemi ýerde sen ona salam bermedi. Sen bana da salamyň berdi galibe.
Sen arada awara da bir tofar pakirla. Awara olmaz. Wezifeň bitir, kıyamet yakan tutulmandan sonra öz ýüreğine dağram salyp berme, narahat da bolup berme. Inhe bir hak görürüňler, emma kan yerlerde men boýdaşyň diýen netjek, men dädemiň diýen netjek, men enemiň diýen netjek, nämeň diýen netjek diýip günah işlere diýe. Däde pahy dünýeden geçtir. 15 ýyl 20 ýyl geçtir. Häzirde dogullar kepleşmäni geçip. O dünýä mal senki bolupdyr da öýde bereket bolmansam näme peýdasy bar? Näme lezzeti bar, näme süýçiligi bar? Dogurda ýerden bolandan soňra, haram ýerden bolandan soňra, haram kepleşmek, haram gülüşmek, haram sataşmak, ýa ýankyýal dost boýdaşlarynyň arasynda adam saý diýýärde, sen kellen ýalaňaç otur diýýärde, gurşmellär. Canerim diýmeli, can palany diýmeli, süýz kepme aýtmaly, ýüregim etmeýe, hayam ejaze bermeýe, imanym ejaze bermeýe. Men halk ýokka öýde men rahat bolaýyn. İnşallah erhileýin meselesini bir fursatda açyklap hyzmatyna da ýetirer.